Edidim. Täzeşdik, ýağmur 3 gün boldy. Bergiden hem çykart, hem medatdan çykart, alad etmesen. Edidim, öýe baramsan gürleşer, dostum geldi. Salamu aleyküm dostcan. Wa aleykumussalam, Döwranjan, gowmy? Täzeşdiňmi dost? 3 gün boldy. Dost. Edil Suat öýde hem toýlaja da. Özüm maroz yiyecek diýe. Maroz diýjek diýämi? Hawa da. Dinlejem töýlü maroz diýjek diýämi? Hawa. Garaş dostcan. Ben ne diyeyim bolsa şuwdaňa morlay dost. Dinlejem töýlüji diýen üçin. Ene, Şol. şul bularda ilk görse, üýtköşükdir. Aha. Şunu nämeýsin? Pulun gurrumy ýokdur dost. Näme demeli? Giyişak gerekler. Şunu sal. Ine. Beýärde bu maroza da var. Ine. Şunu nämeýsin? Tuwulmy. Tuwulmy. Zan sağ olsun dostsan. Bolýa dostcan. Kameram kafın. Bilenim sağ ol dostcan. Şuwdaň bolsun. Sağ ol, sağ ol. Aleyküm, yaxşymı dost? Tuwulmy. Hawa yaxşı. Dostcan. Bir Muratcan var ha dost. Şol täze marozun dukan açıpdyra. Dinlejem toýul diýip ağırladım böyle. Bir giden maroz nerede maňa? Oýnatky. Bas. Kapçyňy atdy. Ýylana näçe bal berseňem. Ağsyny pürkýänmi? Ağsyny pürkýänmi?